Aşgabatda Gurban bayramynyň ilkinji güni Heňildigiň daşyndaky üýşmeleňde helakçylykly hadise ýüze çykdy. Adatlyň paýtagtdaky habarçylary bilmeýinde ýüze çykan we bir çaganyň ölümine sebäp bolan betbahtçylykly ýagdaýyň jekme-jekliklerini anykladylar. Aşgabat şäheriniň bilmeýin etrabynyň gökçe ýaşaýyş toplumunda gurbanlygyň birinji güni köp adam üýşüpdir. Aşgabatdaky habarçymyz bayramçylygyň geçişi barada şeýle habar berdi. Gökçe ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjylary Gurban bayramynyň ilkinji güni toplumyň merkezine heňillik gurap onuň daşyna uly keçi üýüşdi we bayramçylyk giňden belenip başlandy. Oglanlar we gyýlar bir wada 4 adamdan ibaret topar bolup heňillikde uçdular. Dip habarçymyz aýdýar. Şol üýşmeleňe gatnaşanlaryň sözlerine görä pajagaly waka birden garaşylmadyk pursatda ýüze çykypdyr we çaganyň ölümine sebäp bolupdyr. Heňildiň bady ýokary derejäge ýetip gyzysyn wagty heňildiň daşyny üýsüp duranlaryň arasynda 7 ýaşly oglan deň dostlary bilen oýnap gowulaşdy we birden kaýda çekildi we heňildiň howply goloýuna ýakynlady. Şol wagt heňildiň aýak basylýan taxtasy bat bilen oglanyň ýeňsesine urdy we çaganyň şol wagda pajagaly ölümine getirdi. Oglan mahallede kakasynyň elinde jan tapşyrdy. Dip şaýatlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Şaýatlaryň bir näçesi hemde ýagdaýdan gönüden göne habarly adamlar bilen gürleşen habarçymyzyň sözlerine görä çaganyň ölümi üýşen adamlarda aýlygyn täsir galdyrypdyr. Çagyrlan tiz kömek lukmanlary oglanyň ölümini tasdiklamaly bolupdyr. Aşgabatda bolan bu pajagaly ýagdaýdan habarly çeşmeleriň sözlerine görä şu wagt bu iş boýunça geçirilýän Derňewiň çäginde Büdmeýin etrabynyň polisiýa bölüminiň jogapkar işgärleriniň işleri hem prokuratura tarapyndan derňelýär. Gökçe ýaşaýyş toplumuna jogapkar polisiýa işgärleri ýaşaýjylaryň heňildik gurmagynyň öňüne almanlygynda günälenýär. Dip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Adatlyk radio Aşgabatyň Bahtiýarlyk etrabynda bolan helakçylykly ýagdaý barada yerli polisiýa resmiýlerinden we Içeri işler ministrliginden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda heňilde uçmak däbi öňden gelýär milli däp desturyň bir aýratynlygy bolan bu heňillikler Gurban bayramynda Nowruzda guralýar we olaryň daşynda adam köp bolýar. Beýik sütünlerden taxtadan we ýüpden ýasalan heňillikde uçmak milli ynanja görä adamyň eden günäleriniň bagyşlanmagyna pursat döredýär. Türkmen häkimetleri heňillikleri käbir ýyllarda gadagan edipdi, başga ýyllarda özleri hem gurapdy. Ozalky ýyllarda habarçylar heňilliklerin käbir ýerlerde häkimetler tarapyndan ýürüýte gurnalýandygyny we olarda mejburi çäreçileriň uçurulýandygyny, çäreçilerin gurnalýan konsertlere tomoş edip, kä halatda heňilliklerde uçup köpçülük sahnasyny döretmeli bolýandygyny habar berdi. Bayramçylyk günleri geçirilýän çärelerde esasan mejburi getirilýän studentler we döwlet edara karhanalarynyň işgärleri agdykly edýär. Türkmenistanda Gurban bayramy ýurduň resmi bayramçylyklar kalendaryna 1994-nji ýylda girizilipdi. Ondan öň bu bayramçylyk ilat tarapyndan resmi däl ýagdaýda bellenýärdi. Soňky bir näçe ýylyň dowamında häkimetler iratyň 3 gün dowam edýän Gurban bayramyny bellemegine dürli çäklendirmeleri girizipdi. Dilden edilýän gadagynçylyklar bayramçylyk günlerinde üýşmeleňlere gatnaşmak we gurbanlykdy mal öldürüp sadaka bermek ýaly däp desurlara degişli bolupdy. Durmuş ýaşaýyş aladalaryndan gelip çykýan jemgyýetçilik pikir alışmalarynyň ýygzamlaşmagynyň arasynda adatlygyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä häkimetler turorlar tagallasyny güýçlendirýäni çalym edýär. Büdjet edarasynda kompýuter hünärmeni bolup işleýän söhbetdeşimiziň anonimlik şertini aýtmagyna görä sosial torlarda resmi we ýarym resmi mediýanyň Berdimhomedowlar hakynda çykarýan habarlarynyň aşagyna ýurduň awtoritar ýolbaşçylaryny öwýän, ýurtdaky parahatçylyk üçin taňry ýalkasyna edýän tesbirler görnetin köpelip başlapdyr. Tesbir galdyrýan ulanyjylaryň täsirlisiniň profilleri ýapyk beýlekleri ýokary gatdagy ýakyn blogerler bolup çykýar. Bu ýagdaý soňky aýlarda has göze ilip başlady. Deyip paytahtly hünärmen aýtdy. Şeýle de söhbetdeşlerimiz sosial torlarda başga pikirli adamlara edilýän şahsy hüjümleriň, gorkulmak synançyklarynyň has köpelendigini aýdýarlar. Öz içinde internetden, sosial torlardan kän peýdalanýan marly telekeçiniň tasdiklamagyna görä özge pikirli raýatlara garşy kemsiziji tesbirler galdyrýan, olara garşy dürli ýarlyklar ulanýan tesbirçiler hem görnetin köpelenemeňdir. Energetika institutunu tamamlap MHM'nın kiber howpçylyk bölümine işe giren tanışım bu işe ýaşlaryň kän çekilýändigini gurrun berdi.
Şeýle-de ol bu işi güýçlendirmäge Worsiýetden çagyrlan ýöreýte hünärmenleriň kömek edýändigini aýtdy. Dip marly telekeçi adatlygyň habarçysy bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Soňky wagtlarda propagandanyň täze bir usuly, hamala goşudurmak üçin halk içinden çykýan pikirler ýaýrap başlat diýip adatlygyň lewaply, daha şogully söhbetdeşler aýtdylar. Toýlarda, märekelerde, iş we okuw ýerlerinde ýurdumyzda hemme zat gowy şükür edin, uruş ýok, kynçylyk hemme ýurtda bar. Hökümetimiz bir alagyny tapar diýen ýaly gurrunlary edýän adamlar köpeldi. Öden bu sözler adaty raýatlar tarapyndan ýaýradylýar. Ýöne biraz üns berseň, bu adamlaryň arkasynda häkimetleriň duranlygy belli bolýar. Dip könrüwençli hasapçy denen öz şaýat bolan ýagdaýlary barada gurrun berdi. Daha şogully söhbetdeşmizin tasdiklemegine görä, asuda asman, uruş ýok, parahatçylyk diýen ýaly gurrunlary köp edýän adamlaryň arkasynda hem güýç guruluşlary durýar. Ýokardan mahkama, polisiýa buyruk gelýär. Olar hem işgärlerine asuda asman propagandasyny adaty raýatlaryň agzyndan ýaýratmak barada görkezme berýärler. Dip olarky polisiýa işgär aýtdy. Onuň pikirçe bu gurrunlar adamlarda kynçylyklara çydamak, sabırly bolmak, şükür etmek duýgularyny güýçlendirmek üçin ýaýradylýar. Yerli synçylaryň käbiri trollar tagallasynyň güýçlendirilmegini döwlet eýçiligindäki metduwatyň resmi propagandanyň netijesizligi bilen baglanşdyrýar. Häkimetler indi adamlaryň türkmen telewizionynyň propagandasyna ynanmaýandygyny gowulýarlar. Ýöne olaryň göz boýagçylygy dowam etdirmekden başga çäresi ýok. Netijede 30 ýyllap satylan yalan propagandany indi ýöneki adamlaryň üstü bilen satsak bolýarlar. Dip Aşgabatly synçy aýtdy. Emma muňa garamazdan anonimlik şertinde urlaşan synçynyň pikirçe trollar tagallasy diňe az sanly raýata täsir eder. Sebäbi halk köpçüligi aglaba adam ýurtda dören ýagdaý gowulýar we onuň ejerini çekýär. Daşoğuz velayetinde 22. iyunda giyişlik güýçlü tozonlu yel turdy. Adatlyk radiosynyň bu barada Sewitden maglumat berýän habarçysy Daşoğuzda şeýle güýçlü tozonlu yeliň soňky 10 ýylyň dowamında ilkinji gezek bolandygyny aýtdy. Bu waka Türkmenistanyň ähli velayetlerinde tozonlu şemalyň bolmagyna garaşylýandygy baradaky duýduruşyň ýurdun Sewit häkimetlerine iýberilen mahalyna gawat geldi. Yel şenbe gün akşam saat 7 töweregine başlap gece saat 11'e çenli dowam etdi. Demirgalykdan gelen duul garşykly tozan zerarly köçelerde 50 metr aralygy zordan görüp boldy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ýeliň täsiri esasan hem velaýatyň Saparmyrat Türkmenbaşy Könürgenç Boldumsaz etraplarynda we öňkü Guwadağı etrawynyň ýerleşen territoriýalarynda ýiti duýuldy. Tozonly ýel saat 9-10 aralygynda hasta güýçli boldy. Boldumsaz etrawynyň Almalyk, Ýaşlyk, Medeniýet, Lavak, Telman, Türkmenistan we Howay daýhan birleşiklerinde elektrik geçirji sütünleriň onlarçasy ýykyldy. Transformatorlaryň onlarçasy ýanyp hatardan çykdy. Bu daýhan birleşiklerinde yel hojalyk jaýlarynyň we mektepleriň üçeklerindäki demir şefer bölekleriniň onlarçasyny goparyp uçurdy. Soňky 10 ýylda beýle güýçlü şemal bolmandy diýip Boldumsazly bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz häzir Boldumsazda deýişli bolan öňkü Guwadağı etrawynyň Türkmen Özbek serhedinde ýerleşýän owalarynyň tas ählisinde elektrik togunyň kesilendigini hem aýtdy. Amatsız howa hadisesi barada adatça bolşýaly yerli häkimetler tarapyndan Sewit ýaşaýjylarynyň ählisine açaçan duýduruş berilmedi. Adatlyk bu barada deýişli yerli häkimetlerden tesvir hem alyp bilmedi. Ýöne resmiler bu baradaky duýduruşy 21. iýunda ýurdun velayet häkimliklerine iýerdiler. Adatly Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň hidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan uğradylan bu duýduruşyň nusxasyny almak başartdy. Redaksiýa nusxany uğradan çeşmesiniň howpsuzlygy sebäpli onuň anyk haýsy velaýatyň häkimligine iýerilendigini aýdyňlaşdyrmakdan saklanýar. Ýurdumyzyň çägine Demirgazyk günwatardan ýokary basışly salkyn we çygyly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde 2024-nji ýylyň iýun aýynyň 21-ne günüň ahyrynda hemde 22-24 aralygynda diýarymyzyň ähli welaýetlerinde Aşgabat we Arkadaq şäherlerinde gün orta gün dogurdan
Demirazy gün batara uğrunu ütgedýän tizligi sekundda 10-15 metr, kä yerlerde 17-20 metr çilini ýetýän tozanly semalyň bolmagyny, ýagşyň ýagmagyny we ýyldyrym çakmagyny, seýle hem dağ etek etraplarynyň sil suw akabalarynda ýağış suwlarynyň emele gelmegine garaşylýar. Dilip Gulluğun başlığı Seyit Muhammedow tarapyndan 21-nji iýunda gol goýulan duýduruşda bellenilýär. Gulluğun resmi web saytynda howa duýduruşy barada hiç zat aýdylmaýar. Şeýle-de döwlet telewizionsynyň Watan habarlary gepleşiginiň 20-nji, 21-nji, 22-nji, 23-nji iýunda efire berilen sanlarynda hem howa duýduruşy agdalmaýar. Adatçy türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda boljak adatdan daşary howa hadisalary we onuň ýetirmegi mümkin ýa-da ýetiren täsirleri barada ilata ne öňünden ne de ýanyndan duýduruş maglumat berýärler. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň çäginde anamal tebii hadisalar ýygjamlaşdy. Käbir sebitlerde ýaşaýjylar ıssydan we gurakçylykdan ejer çekýän bolsa, beýleklerinde tozanly ýerler, şeýle-de güýçli ýagyşlar we munyň bilen bagly sil suw joşmalary gaýtalanýar. Aşgabatda 20-nji iýunda giýişlik güýçli ýel turup ýagyş ýagdy. Ýeliň netijesinde şäheriň käbir sebitlerinde agaçlaryň opurulmagy bilen bagly wakalar boldy. 14-15-nji iýunda Uly Balkan dağı gerişinde bolup geçen güýçli ýagyş Balkan welaýatynyň käbir ýerlerinde sil süýşmegine we suw joşmalaryna sebäp boldy diýip Garaşsyz neşir Türkmen News 19-njy iýunda çeşmelerine salgylanyp habar berdi.